owadan.com. Sekinip çık öýüňden wagt sen ýsyndan. Antpolya hemme goňşullaň wagt sen bolşundan. Sen edebiňmi alajasyp dakynay gün näme zat sen bilem okuy. Ya melek ya periňişine sere yürüyüşüne sere ilme alım telefonu niren açsam dinesen onu bu yılın modası baby alın o bar yeri alın o bar yeri Sekinip çık öýüňden wagt sen ýsyndan. Antpolya hemme goňşullaň wagt sen bolşundan. Sen edebiňmi alajasyp dakynay gün näme zat sen bilem okuy. Ya melek ya periňişine sere yürüyüşüne sere ilme alım telefonu niren açsam dinesen onu bu yılın modası baby alın o bar yeri alın o bar yeri